Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 10-njy ýanwary. Ada Türkmen kanalymyzyň nowatdaky gepleşigine başlaýarys. Hormatly izleyijiler, bu gedekki gepleşigimizde biz Gazagstanda şu ýanwar aýynyň başynda ýüze çykan halk gowdalaryňlar bilen baglanşykly wakalara umumy taýin bermekçi, şol wakalar barada bir gyýtmaçyk gurrun etmekçi. Ýöne şuň esasy bellemeli zat, ine şuň Gazagstanda şol wakalarda çekilen adam ýetkileri bilen baglanşykly matam tutulýar. Ýagny şuň 10-njy ýanwar Gazagstanda ähli halk matam güni diýilip elan edilen. Bizim şol çekilen adam ýetkilerine öz gynanjymyzy bildirýär. Esasanam halkyň bäkwi dogrulyna gurban bolan ýa-da biýüne gurban bolan adamlaryň ruhunyň cennete düşmegini dilek edýär. Bilşiňiz ýaly Gazagstandaky şol halk gowdalary 2-nji ýanwarda ýüze çykdy. Şu günem 10-njy ýanwar. Inni şu geçen 8 günüň dowamyna şol halk gowdalary dolu batylyp ýatyrly diýsek ýalňyş bolmaz. Elbetde ýurduň türlü künjeklerine bir azrak toporlardan warat adamlar öz nägiliklerini bildirip çykyş etmeklerini dowam etdirýärler. Ýöne olaryň fonkunlar bolşýaly özlerini agressiw alyp baranoklar. Ýöne şol wagtyň özünde de häzir Gazagstana tutuş Gazagstana adatdan naşary ýagdaý düzgün dowam edýär. Şol ýagdaýyň dowamyna diňe adamdan işlerine gidip gelmeklerine ýol berilýär. Ýöne şäherleň merkezlerine toporlanyşyp ýygnaşmaklaryna ýol berilenok. Şol sebäplen henidem adamdan durmuş akymyna ullukan häzir bökdençlikler ýüze çykypdyr. Iqtisady kynçylyklar ýüze çykypdyr. Şu taýda şol ýerli jurnalistlerden biriniň alan kadrlaryna, video kadrlaryna fin etsek, şol protest şäherlerini torandan soň indi Almaty şäheriniň merkezindäki ýagdaýlar, birden awtologlar yanan ýagdaýda mundan daşary şu taýda nowata duran adamlar näme nowata durlar, olar şol şäheriň merkezindäki meýithanalarynyň biriniň ýanyna nowata durlar, ýagny morgyň ýanyna nowata durlar. Olar näme üçin otaýyp barypdyrlar? Şol öz gereksiz ýeten dogan garyndaşlaryndan bir habar bilmek üçin, belki şolar şolaň jehedi şo taýdadyr diýip baran adamlar köpüsi, dogan garyndaşlarynyň niredigini intep bilmeýän adamlarym köp. Sebäbi olar häzirki wagt resmi maglumata görä 4000-den gowrak adam tutsak edilen, emma yerli aktivistleň aýtmagyna görä tutsak edileniň sany 6000-den geçipdir. Şoň üçin käbir adamlar öz dogan garyndaşlarynyň şo tutsak edilip aktivistleriniň bilen oklar ýa şolaň öldürilip soňra şol morglara, ýagny meýithanalara ertilendiginden habar bilen oklar. Şondan habar almak üçin barsalar, olaram darga diýerler. Şu taýda häzir käbir video kadrlary görürüz. Şu taýda derweden agdynda durup habar biljek bolýarlar. Emma meýithanaň daşy ýaragly adamlar tarapyndan goralýa, baranlara gödök jogap berilýär diýen maglumatlar üstesine ýarag şenäp, ýani şo meýithanaň daşyny gorap duran adamlar şo taýyp barýan adamlara garşy ukamat diýerler. Hemem şolary käbirlerini süýräp tutsak edip akdýärler. Şu taýda görüşüňiz ýaly şol meýithanaň töweregine baran adamlaryň käbirlerini şeýtip tutsak edip akdýärler. Henidem ýagdaý şolar ýaly dartynly. Adamdan üçmeginden gorkýarlar häkimiýetler, Gazagstanyň häkimiýetleri. Üstesine häzir şäheriň merkezinde şol odolky miting bolan, demonstrasiýa ýüze çykan ýerlerini video almakly gadagan edilipdir. Şoň üçin adamlar hatda öz penjerelerinden video ýa surata alanlaryna da gildiňlik bilen alýarlar. Şu taýda şu videony alan adam şu taýda aýdýar. Bir de diýär, biz göze düşmejek bolýar, sebäbi şuň ýaly videoda alsaň soň gelip seni tutsak edip akitmek hukuklary bar diýip. Mundan daşary henidem köşelerde şuň ýaly atylyp öldürilen adamlaryň jesetleriniň tapylýanyny gaýdylýar, maşynyň içinde, ýeňil ulaglaryň içinde ölü ýatan adamlar bar. Bu adamlar nähil ýagdaýda öldürildi. Şo bilşiňiz ýaly Gazagstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýew 6-njy ýanwarda ýörüýte buyruk çykardy. Şo buyrukda da ödem çykyş dewam aýtdy, menlidi. Polisiýa güýçlerine hem harbylara hiç ýyl duýduruş bermeden ukatmaklyga görkezme berdim. Şoň jogapkärçiligini özüme alýandydy. Ol görkezme nämeden ibaret? Şu şäheriň merkezine islenýän adam bir ruhsat baran ýagdaýyna, bir ruhsat hem däl islenlik bir raýat baran ýagdaýyna şolara garşy
yara ulan bilinmegine yol verip buyruk çıkardı prezidentin ödü. Neticede şu tadı yönü iş üçün, iş bilen çok şehrin merkezini kesip geçip barayan adamlara karşı yara ulandı. Onun içinde hiç ili mitinge katlaşmayan, goğdoluna katlaşmayan adamlara ama yönü iş bilen geçip barayan adamlarım kendilip aydılıyor. Şular yali ulugda gidip barayan adamdan öldürülenleri var atılıp. Olan ulugları heder kıvalt yığınalıyor, köşelerden cesetler yığınalıyor. Sonun garındaşlarının köpüsünün doğun garındaşlarının cesetlerinin nire dediğinden bilmeyenliklerini aydiyalar. Köşelerde yeniden piyaselçiliklerim dörödülüyor. Şunyalı yankı betonlar koyulup yankı aydışımyalı gizliğindik bilen şeydi video alıyorlar. Adamlar maşinin içinde gidip baraya kalar alıyorlar ya pencereden. Şu tayda kadırda ne hemen görüyoruz? Şunu alan surat alan jurnalist aydiya. Video alan jurnalist şu tayda zapravka stansiyası vardı. O da ya şu zapravka stansiyasının butlusu yıkılıptır. Şoň yerinden adamlar ışlanga bilen benzin alýarlar. Häzir benzin ýetişiligi ýa çykypdyr. Şoň üçin adamlar nirde benzin bar bolsa, benzin iş ýa-ni zapravka işlemeýän bolsa şo görgüller ulaglar üçin ýer ulanan benzini ışlanga bilen soğurup çykaryp şeýdip alýarlar diýär. Şoň ýaly bir nemeni görýäs, ýagdaý görýäs. Ondan şäherlerde häzir şo araçsalaş işleri geçirilip bir tertipli güne gödäwçilik edýän meýletinçiler peýda bolup başlapdyr. Ştaýda görýän kadrymyzda da şo meýletinçiler görýäs. Bular harbylaram däl, polis işgärlerim däl, halk hakçysy diýilen at bilen bütün tertibe gödäwçilik edýän meýletinçiler. Ýöne edil şuň kun henedem şol ýanky ODKB bileleşigine girýän ýurtlardan boşundan gelmeginiň dowam edýändigi aýdylýar. ODKB bolanna ýanky Orço Оберватурасы Организация договора коллективной безопасности типа Громовар, Türkmençe kollektivlerin hukuklyk şertnamasy Gromovy diýilip atlandyrylýar. Şo Gromada jemi 6 tane döwlet ýerýär. Hududana Borsiýet, Ermenistan, Belarusiya, Gadagistan, Kyrgyzstan hem Täjikistan. Şol döwletleriň Gadagistana goşun halmaklaryna Gadagistanyň hökümet çagyryş etdi 5-nji yanwarda diýişlik çagyryş etdi. Eýem 6-njy yanwarda Gadagistanyň içine şol döwletlerden eýem goşunlar giripler. Ýörüýte taýýarlykly goşunlar girip başlady. Şolaram häzir Gadagistanyň durly şäherlerinde düzgün tertibe gödäwçilik edip, hatda ýankyýaly yarawam ulanyp adamlaryň ölümine de sebäp bolýanlyklary aýdylýar. Ştaýdaky video kadrda da biz şol hatda ýene gelip duran, şo ýurtlardan gelip duran ýakarwlary görýär. Kwalt iň köp harby güýjüni uradan döwlet Orsiýet başky ilkinji 6-njy ýanwarda gelip goşan maglumatlarda 3000-den gowrak harby ýeňşata Orsiýetden baranlyk aýdylypdy. Häzir kwalt 4000-den gowrak adam baranlyk aýdylýar. Ondan naşary ýa-ni Belarusdan hem, Ermenistandan hem, Kyrgyzstandan hem, Täjikistandan hem goşunlar barypdyr. Maglumatlara görä şolar hem häzir düzgün tertibe gödäwçilik edýärler. Eger düzgün tertibi bolsaň, saňa garşy yara ulanýarlar. Ni şol bu ýola goýulan operasiýa, terrorizme garşy operasiýa diýilip atlandyrylýar. Hamala şol miting bilen hemmesi terrorizm matlaby bilen baglanşykly bolupmyşyn. Ştaýda käbir saklanan adamlaryň goşlaryndan tapylan zatlar görkezilýär, granat bar. Ondan käbir nemelerden oklar görkezilýär, ok ýaraw tapylýar. Bu kadrda biz ýöňgürek bolan nemeni görýäs. Ýani işe barýan ýa-bir öz işi bilen barýan, öz işler bilen barýan adamlar heniden köşelerde saklanylýar. Diňe öz işi bilen gitmeklige, gatlamaklyga ýol berilýär, ýöne şähere çykyp gedip bermeklige ýa surat almaklyga ýol berilenok. Eger şo düzgüni bolsaň, adatdan naşary ýagdaý düzgünniň talaplaryny bolsaň, seni tutsak edip diýerler. Benidem köşelerde ýan maşinlaryň görünýändigi aýdylýar. Şunja ýan kaýdyşmaýaly zapravkalarda benzin ýetmezçiligi duýulýar diýerler. Üstesine şunja bankomatlarda nagd pul ýetmezçiligi ýa-da çykypdyr. Sebäbi şäherlerde internet kesildi. Şol protestleriň dowam edýän döwründe käbir ýerlerde elektrik togy öçürildi.
Neticede de adamlar bankomatlardan pul alıp bilmediler. Henidem şolar ýaly kynçylyklardan göze çykanlygy aýdylýar. Üstesine de bankomatlardaky nagd puldan gören şäkilligi sebäple adamdan yeterlik derejede, yeterlik möçberde pul alyp bilmeýänlikleri aýdylýar. Ha köçelerde henidem şolar ýaly goýran bolup ýatan ýakylan maşynlar görýär. Umuman ene bir gysgaçyk häzirki ýagdaýa syn esasan şu Almaty şäherindäki görnüşler ýa-da görkezlen görnüşler. Indi etir şuň kugun bu godgulun indi näme bilen jemlendi. Şuň kugun bilen näme görýär? Şuň kugun Gazagystanyň odolky prezidenti Nursultan Nazarbayewiň henidem nirede belli däl. Bilişiňiz ýaly Kasım-Jomart Tokayew, prezident Kasım-Jomart Tokayew 5 ýanwarda eden çykyşynda Gazagystanyň hökümetiniň atstavka ýa-da iş taşlaýyş elan edip wezipelerinden tutuş şoň Gazagystan hökümetiniň tutuş düzüminiň wezipeden gidenliklerini elan etdi. Onam özüniň kabul edenligine aýtdy. Ondan daşary Nursultan Nazarbayewiň şol howpsuzlyk geňeşiniň başlygy wezipesinden el çekip şo wezipeni özüne tawşaranlygyny aýtdy Kasım-Jomart Tokayew. Hem ýurdun prezidentiniň wezipesinden çekilip howpsuz ýagdaýda aýdyldy. Indi şondan soň mediýany bilen durly hili gapma garşykly maglumatlar peýda boldy. İkinci maglumatda aýdylyşyna görä Nursultan Nazarbayew öz garyndaşlary bilen, ýakyn garyndaşlary bilen Dubaýa gidipdir. Soň Merkez Aziýa boýunça ortatly bilermen ilip hasaplanýan Arkady Dubnowyň aýtmagyna görä Kamala Nursultan Nazarbayew Hytaýyň bir kurort adalarynyň birindäki öz villasynda jaýyna gilýän ýamışyn. Ýöne bu maglumaty men täk tasdiklanok. Üstesine Arkady Dubnowyň näçe tekrarlap aýdýanyna garamazdan ödegine Arkady Dubnow 2019-njy ýylyň awgustynda Gurbanly Berdimuhammedowyň ölenligini men dolu tasdikleýän 100% tasdikleýän diýip çykyş eden jurnalistlerden biri. Hamala şonda da hökümetiň içindäki anamdar, İran anamdar çeşmeden maglumat alandygyny aýdypdy. Şonda Berdimuhammedowyň ölenligi barada ýöne ol maglumat hem ýalan bolup çykdy. Şoň üçin häzir Nazarbayewiň nirdedigini bilýän adam hökmünde 100% tasdiklap edýän çykyşy olam anamdar maglumatmy diýelmi olam togra gatsyn. Ýöne näme üçin şu şakaçenni şuň kuguna çenni şu godolong başlany berdi 8 gün geçdi onu şu 8 günüň dowamynda Nursultan Nazarbayew hiç ýerde efirde çykyş edýän ok. Genidem şuň kuguna çykyş edýän ok. Hiç ýerde görkezlen ok. Buňa ödem beren köp çaklamalaryň başga da çaklamalan ýüze çykmana getirýär. Nähili çaklamalar bar. Bu çaklamalardan biri hatda şu Nazarbayewiň diýirdigine de şüphe bildirýän çaklamalar şonu öňe ekspertler hem bar, bilermenler hem bar. Belki Nazarbayew eýem öldürendirler diýibem pikir öňe sürýärler. Olam bolup biläjek. Zat onam aradan aýyryp bolmaz. Näme üçin Nazarbayew aradan aýyrmaly, näme üçin onu öldürmeli, kim onu öldürmeli? Sebäbi soňky wakalar şol ine ilki mitingler başlanna bir parahatçylykly mitingler görnüşinde başlady. Bilişiňiz ýaly adamlar köçe çykyp bir jumrup zat edip barmadylar da köpçülikden köçe çykdylar da näme talap etdiler. Etadi godolun nämeden başlandy? Şu Janöweden regionuny adamlar tuklandyrylan gazyň bahasynyň ikisi galdyrylmagyna protest edildi. Umuman ol gazyň bahasy tuklandyrylan gazyň bahasy tutuş ýurt boýunça galdyryldy. Ikisi ýagny 30 teňgeden 60 teňge galdyryldy. Olam adamlarda öýrenli nägilelik görüpdi. Näme üçin bu mesele şeýle anjyk mesele boldy. Sebäbi adamdan köpüsi Gazagystanda da Özbegistanda da eger bilýän bolsaňyz bilýänsiňiz köpüsi häzir öz uruglaryny bindiğinden tuklandyrylan gaza geçirip görülür. Sebäbi şonu bahasy has arzan bolýar, ýalňyz has bahasy arzan bolýar diýip, şoň üçin adamdan köpüsi öz ýeňil uluglaryny ýa-ni şol tuklandyrylan gazyny sürýärler. Ondan adamlaryň günlük durmuşynda ulugyň şular ýaly uly möhüm rol oýnaýanyna görä, oň bahasynyň galdyrylmagy, oň ýangaçynyň bahasynyň ikisi diýmek 100% galdyrylmagy adamlaryň elbetde ikisesine urýa, ondan häzirki wagtda ykdysady ýagdaý gogdýal adamdan. Şoň üçin olar näme edip aýaga alyp başladylar. Şu ýanky Janöweden regionuna başlandy. Adamdan protesti, onam soň
yurdun türlü regionlaryna raýatlar alyp götürdüler. Başky iki günüň dowamynda bir ýetişik bir agresiýa duyulmady. Ýöne Eýem Kasym-Jomart Tokaýew şu raýatlaryň gaty tutan ýerli ayağa galanlyklaryna göz ýetirip şoňa düşünüp geçsine söz berip başlady. Öňe bilen eden zady näme boldy? Şol ýanky şol mesela jogap berýän ýangy energetika pudogynyň ministrlerini, ýol başçylaryny wezipesinden aýyrdy da şolar aýplany boldy. Näme üçin bizden bir ufak siz galdyrypsyňyz, näme edipsiňiz diýip o taýda düşünükli zat prezidentden bir ufak o taýda hiç zat edilmeýänligi esasan Amerika Aziýa ýurtlarynyň hiç birinde de prezidentten birden öz başynda hereket edýän premier ýanky ministrler bar diýip mena pikir edemok. Ondan soň yeni aradan bir gün geçen soň 25-nji ýanwarda da tutuş hökümetiň ýanky wezipeden gidenligini elan etdi. Şeýlelik bilen bahalaňam odolky ýanky durkuna dolanyp getirilenigi hem elan edildi. Indi bahalaň hatda odolkundan hem ardanlaşdyrylanlygyny elan etdi. Üstesine şol kommunal hojalyk töleýleri baradaky nägiliklerim ýüze çykypdy. Täze soňky wagtlar şu ýanwaryň başynda şol ýanky kommunal hojalyk töleýleri hem köpetse ýokarlandyrypdyr. Oňa da nägilik berler. Şoň üçin onam bizdi doňdurdyk diýdi. Şol odolky duruşunda galýa, geçen ýylky beçerinde galýa, şu geljek 6 aýyň dowamynda biz ony galdyrmarsak diýip söz berdik. Söz berip şey diýip halky köşeşdirjek boldy. Emma halk köşeşmedi. Halk näme üçin köşeşmedi? Sebebi bu problemalar ýöne bir kysany meseleň çözüniň bilen dünýäň problema däl, täze bir kompleksli problema. Adamlar näme gaharga debetdi, näme üçin şuny içine salyp ýarlan bir bomba ýaly, mine ýaly ýagdaýa geldi. Sebebi şol ýanky biziň esasanam günnägörüň diktatorlarynyň alyp barýan syýasaty adamdan şeýle bir ýygy derli şol alyp barýan adalatsyzlyk syýasaty adamdan deginasyna degip içlerine sagdyryp ahyr soňy ýarylmaly ýaly ýarylşy ýaly bir alamatlan. Olam has agresiv häsiýetde eý bolup başlady. Ondan adamlar o prezidentiň ýanky beren sözü bilen köşeşmedi. Olaň maksady näme? Häkimiýetden git diýip talep edip başlady. Esasanam ünseren bolsaňyz Nazarbaýewiň gitmegini talep etdiler. Näme üçin? Sebebi Nazarbaýew özüniň prezidentlik wezipesinden 2019-njy ýylyň martynda çekilip wezipesini Tokaýewa tagşyranlygyna garamaddan ol häkimiýetden gitmedi. Nazarbaýew howpsuzlyk geňeşiniň başlygy wezipesinde ömürlük başlygy wezipesinde oturup ýagdaýa kontrollik edip oturdy. Şoň üçin şu taýda iki häkimlik ýalagda emele geldi. Bir tarapdan o Kasym-Jomart Tokaýew ýurdun lideri, beýleki tarapdan o hukuklyk geňeşiniň başlygy hökmünde oturan bolup prezidente de maslahatçy roluna oturan bolup Nazarbaýew hem de kontrollik edip oturdy. Şoň üçin o ýagdaýa düşünýän halk näme diýdi? Şulardan hemmeden biziň ähli problemamyzyň göz başy sebebi şol Nazarbaýew şo gitsin diýip tutdular. Bolýanyň Nazarbaýew hem gorkup öz wezipesini hatda tagşyryp çykyp gitdi bir ýerleri. Ýöne ondan soň halk köşeşmedi. Näme üçin? Sebebi halk Tokaýew hem Nazarbaýewiň dikmesi diýip hasapdy. Senem oýnatdy, senem şoň syýasatyny görediýän hem şoň syýasatyny göretjek adam senem. Senem şoň adamdy. Sen ornuň başga adama, halkyň bir ýygybarly wekiline ber diýip talep edip başlady. Ondan soň näme boldy? Ondan soň şol wakalaň senariýasynyň düýp götürýändigini gördük. Eýem 5-nji ýanwardan başlap halkyň gozgolagy has agresiv häsiýete boldy. Şu taýda ýene dörlühili garaýşlar ortaga atylýar. Şolatlar häkimiýet tarapyndan emel edildi. Ýagny polisiýa işgärleriniň öldürilip başlanmagy, hökümet edaralarynyň ýakylyp, dükanyň ýanky dögülüp gapylary, penjereler dögülüp dükanyň taýlanyp başlanmagy ýaly, ýakylmagy, ýanky adamlaryň şahsy emniyetleriniň ýakylmagy, ýaly agresiw hem ýara ulanmagy ýaly wakalaň ýürüýte hökümet tarapyndan gurnulyp şol proses çäretine terroristik bir hüjüm hökmüne baha bermek üçin, şolar ýaly bir häsiýetname bermek üçin edilendik aýdylýar. Şeýle pikir etmek üçin doly esas bar.
Sebebi son Kasım-Jomart Tokaýewiň öz aýdan bolýar, öz da şolya öňkü hökümete degişli adamlar ýörüýçe ýaragly adamlar taýýarlap. Biz taýýarladyk diýen onlar. Öňkü hökümete degişli adamlar ýörüýçe ýaragly adamlar hatda diýe lagerlerde, dağlyk regionlarda, lagerlerde türgünleşip geçip şular ýaly ýagdaýa taýýarlyk görüp gelenliklerini üstçyly diýip Twitter sahypasyna maglumat yerleştirdi. Hamala şol teröristik hücuma taýýarlyk gören adamlaryň şol lagerlerde tälim alan adamlaryň sany hamala 20 000 geçenli ýetýärmiş. Ýöne geň zada aradan bir gün geçen şol Twitter'däki şol maglumatyny aýyrdy. Ýöne şol aýplamaň eýen barşynda da Gazagystanyň Milli Hukukçylyk Geňeşiniň başlygy komitetiniň başlygy Karim Masymow tutsak etdiler. Esasy günänem häzir şoň üstüne atýarlar. Hamana şol Milli Hukukçylyk Komitetining başlygy Karim Masymow şu zatlardan diňe bir habarly däl, şu zatlar taýýarlan esasy adamdan biri diýip şoňa aýplama bildirýärler. Ondan soň üstesine şol wakalar bilen baglanyşyply prezidenti Nursultan Nazarbayewiň ýegeni, hemem ýanky Karim Masimowyň orunbasary, ýanky Gazagystanyň Milli Hukukçylyk Komitetiniň başlygynyň orunbasary wezipesini ýerine ýetirýän Samat Abishev, ýani Nursultan Nazarbayewiň ýegeni Samat Abishewiň tutsak edilenligi başda elan edildi. Ýöne henide çeni tasdiklanan o. Üstesine Samat Abishewiň doguny Kayrat Satybaldiýewiň tutsak edilenligi başda aýdyldy. Ýagny şu taýda näme maglumat peýda boldy? Inni ýanky arka tapan, Orsetden arka tapan, ýanky kollektiwlerin hukukçylyk guramasyndan arka tapan Kasım-Jomart Tokaýew Nursultan Nazarbayewiň tutuş neberesiniň tohumynyň ýygyna düşüp başlady. Şolar ýygnamak bilen boldy diýilen maglumat peýda boldy. Şo barada şeýle pikir etmäge de ýankaýjym ýaly esas köp. Birinjiden henide çennem Nursultan Nazarbayewiň ýerdegi belli däl, diýirmi ölümi çykyş eden ok. Bir ýerde gorkup bukulup otýar. Demek häzirki häkimetler Kasım-Jomart Tokaýewiň şondan aralmagyndan gorkýan bolmagy mümkin diýip çaklamagy esaslar. Ikinciden Karim Masymow Nazarbayewiň iň ýakyn adamdan biri. Nazarbayewiň tutuşdyňky 30 ýyl bäri döwlete liderlik edip gelen döwründe Karim Masymow hökümetde 2 ýerde premier ministrlik wezipesini ýerine ýetirdi, eýledi. Bir näçe gedek ministrler wezipelerini ýerine ýetirip hem Nursultan Nazarbayewiň maslahatçysy wezipelerini ýerine ýetirip oňa iň ýakyn adamdan bir hökmüni özüni tanatdy. Şoň şeýle anamyna giren üçin hem öz döwründe ony ýanky Nursultan Nazarbayewiň özü ony Milli Hukukçylyk Komitetine başlyk edip belledi, onuň orunbasary edip hem öz ýegeni ýankaýjym ýaly Samat Abishew belledi. Ine şu taýda görüşiňiz ýaly 19-njy ýylyň martynda şu taýda Samat Abishew öz ýegenini şol täze wezipe belläp duran pursatyny görýär. Inni şu taýda ýankaýjym ýaly şol halk goýdolarynyň ýa-da halk çykyşlaryna teröristik bir häsiýetlendirme bermek üçin şolar ýaly agressiw ýaragly adamdan ulandygyny aýtdyk. Indi şol adamlar kimler onlar? Hakykatdan hem şu Karim Masymowyň taýýarlanan adamlar. Şolar indi Tokaýewden aralmak üçin şol adamlar ulanyp başladylar. Ya da Tokaýewiň özü şolar ýaly taýýarlykly adamlary halkyň içinde uratyp şol goýdolaryň basyp ýatyrmak üçin bir bakana gözläp şolar ýaly primden, şolar ýaly metoddan peýdalandy. Netijede de ýanky kollektiwlerin hukukçylyk geňeşiniň agdalaryndan kömek sorady, olaram harwlaryny ýurduň içine saldy. Indi bu taýda hakykatdan hem şu şeýle bolan ýeri bir intek doly obyektiw maglumat ýok. Sebebi ol ýanky ýaragly goýdolary adamdan ýa polisiýa işgärleriniň kellesini kesmek ýaly şolar ýaly gan horçulukly zatlary Nursultan Nazarbayewiň ýakyn adamlara etip biler. Näme üçin edip biler? Şol ýanky Tokaýewden aralmak üçin edip biler. Tokaýewi gorkuzmak üçin edip biler. Tokaýewi gorkuzyp häkimetden gidirmek üçin edip biler. Bir tarapdan. Ikinciden
Tokaýewiň özüne ýakyn adamlar bunu edip biler. Olam ýan kaýdyşym ýaly halkyň çykyşlaryny terroristik çykyşlar, terroristik hüjüm hökmünde häsiýetlendirmek üçin edip biler. Hemem şo bakanaň esasynda orsiýetden hemem beýleki öz saýguldaşlarynyň kömek sorap ýurdun içine goşun talmak üçin edip biler. Indi ýurdun içine keseden goşun talmaga Gazagystanyň häkimetleriniň hakkı barmy? Gazagystan bu özlük tiýarly döwlet, öz başlyk döwlet. Ony hem üçin ýurdun içine keseden bir harby güýçler gelmeli, halkyň çykyşyny basyp ýatyrmaly. Ana şu meselede de ýa-ni her hil pikir edýän adamlar bar, ýa-ni ODKB diýen döwletler halkyň gowlugyny basyp ýatyrmak üçin şol goňşy ýurtlara girmäge haky ýok, şo gurama agda döwletleriň içine girmäge haky ýok diýenlerim bar. Ýöne şoň eger şo guramaň ustawyna seretsek, onu şoňa haklarynyň bardygyny görýäs. Ha şu ustaw ýa-ni diýilen guramaň ustawy, ustaw organizasiýa dogovora kollektivna beza. Şu ODKB diýilen guramaň ustawy, bu ustaw täzeçe goşmaçylar bilen üstüne yetirilip 2002-nji ýylda kabul edilen ustaw. Ine şoň 3-nji maddasyna seredilýär. Nähil ýagdaýda şolar goşun talyp bilýär. Şu gurama agda ýurtlaryň içine nähil ýagdaýda. Ýagny bular aýdýa bir ýagdaýda, ýa-ni käbir ýagdaýlarda, mysal üçin, eger şu gurama agda döwletiň garaşdyrlygyna ýa-da territorial bitewligine ýa-da öýdüg tiýarlygyna kopawanan ýagdaýynda şonda kollektivleýän ýagdaýda şoň garaşdyrlygyny ýa territorial bitewligini ýa-da öýdüg tiýarlygyny kollektivleýän ýagdaýda biz gowrap bilýäs diýip ýazylýar. Şuňda şu gurama girýän ýurtlar şonu gowrap bilmeli diýip ýazylýar. Buň üstüne 8-nji maddasynda şu ustawyň 8-nji maddasynda hassa anyklaşdyrylýar. Indi bu taýda näme diýilýär? Hukukdanam şu taýda государства, члены координируют и объединяют свои усилия в борьбе с международным терроризмом, экстремизмом, незаконным оборотом наркотических средств и психотропных веществ, оружия, организованной транснациональной преступностью, нелегальной миграцией, другим угрозам безопасности государств-членов. То есть коллективлен ýagdaýda şular ýaly ekstremizm, halkary ekstremizmle, terrorizmle garşy, narkotik jetimler bilen baglanyşykly ýagdaýlarda biz kollektivlen hereket edip bilýär diýip ýazylgy. Ondan soň häzir şurada ýene bir ýeri bar. Ine şu taýda государство члены 3-nji punktunda 8-nji maddaň 3-nji punktunda государство члены взаимодействуют в сферах охраны государственных границ. Yani döwlet serhetini gowranmakda diýe, şu gurama agda ýurtlar bilelikde hereket edip bilýärler diýe. Ondan maglumat alyş çalışygyna, maglumat howpsuzlygyna, ondan ilatyň howpsuzlygyny gowranmakda, territoriýa çrizvyçaynych situasiýa hemem ýa-ni şu döwletleriň territoriýasyny adatdan naşary çebigi hem de teknogen howplaryndan şoň bilen baglanyşykly ýüze çykýan ýagdaýlarda gowramaga haky bar diýilýär. Indi bular nämen bahan edildi? Bu taýda tebigi howplar, tebigi ýa-ni teknogen howplaram ýok bu taýda. Bu taýda ekstremizmmi bahan etdiler. Ekstremizm hemem şol döwletleriň öýdügi täýärliligiне howpawanan ýagdaýynda goşun talyp bilýär diýilýär. Ine Kasım-Jomart Tokayew nämen bahan etdi? Bide daşyndan, ondan üstesine de daşyndan agresiýa bolan halaty. Öýdüg tiýarlygyna döwletiň nähili howpawan bilir, öýdüg tiýarlygyna ýa-da garaşdyrlygyna. Elbetde daşyndan agresiýa bolan halatynda ýurdun öýdüg tiýarlygyna hemem garaşdyrlygyna howpawan bilir. Şoň üçin Kasım-Jomart Tokayewiň eden çykyşlaryna, şo ýadgary eden çykyşlaryna ünserseňiz, daşyndan ýa biziň içimizde güýj ýerlikdir. Tutsak edilen adamdan içinde diye daşary ýurt dillerine gurulayan adamlar ele salındı diýip aýdýa ýöne şo taýda hiç ýa arap diline ýa başga bir dillerde gurulayan adamlar görkezip bilmediler. Ýene-de görkezip bilenoklar. Eger hakykatdan hem şoň diýen müňlerçe adamy elleri ýaragly terroristler ýurduň içine gelen bolsa daşyndan
Olaram tutsak edilen bolsa, näme üçin şolardan iň bolmany birini alaq etdiň şol diýilen güni, şol aglan edilen güni, ha biz tutsak etdik diýen günleri näme üçin görkezip bilmediler. Elbetde olar häzir bir näçe gün geçen soň haýsydyr bir araba şotaýda ýaşap beren araplaryň birini ýa daşyndan getirip ýa şo içinde ýaşap beren araplaryň birini tutup gürletmekleri mümkin, şonu tawud etmek üçin. Ýöne olaýam şu hüdüretçikler, näme üçin şonu haýdan haý etmediler. Näme üçin şonu ha biz tuttuk, ne şolar ýaly adamlary ýele sarlyk diýenlerini etmediler. Diýmek, şo taýda daşyndan gelen adamlar ýok, daşyndan ýaragly terrorist gelen ýok. Kim eline ýarag alan bolsa, şol ýurdun öz raýaty. Ýöne şonu ýarag almagy näme mejbur etdi? Ondan olar terrorist diýip elan etmäge hakyň barmy? Olar näme mejbur boldy şo ýagdaýa? Ola ellerine ýarag alypdyrlar. Ýöne sen ol döwletiňe adarjak bolan ol sen hökümetden gitmegi talap edýär. Gazagystanyň ödügi çýarlygyna da howp ýok. Gazagystanyň öz baştaklygyna da howp ýok. O taýda belli bir tewlüm, ýani döwlet bir tewlüligine da howp ýok. Ýöne hökümetiň özüne howp bar. Indi şo ýagdaýda Gazagystan ýurdun içine daşyndan güýç salmaga haky barmy? Daşyndan güýç çağırmaga haky barmy? Şolan bol sorak aslynda düşýär. Indi bular häzir näme diýär? Indi şolar ýaly bir deli tapmak üçin, indi daşary raýatlar bar diýmek üçin, şo taýda ýaşap ýören goňşy ýurtlaryň raýatlaryny käbirlerini tutup eýen maskara bolup ýörler. Indi şolar ýaly wakalaryň biri mine şol daşary ýurdun raýaty diýilip, ödem şo terroristik hüjüme gatnaşan raýatlaryň biri diýip görkezlen şol raýatlaryň biri mine Kırgızistan'da caz sağdanlatı olup çıktı. Yine şulogulun. İna 2 gün bundan odol tutsak edil gürlödüllü. Olam näme diye men niye Kırgızistan'dan yürüyte pul töläp diye 90 min teňe töläp. Olam näçe bolýar? $200 ýaly pul bolýar eken. $200 ýaly pul maňa wagt etdiler. Ýolumam tölediler. Men şutak yürüyte diye şol ýaragly adamlara goşulmak üçin geldim. Ýaragly çykyş etmek üçin geldim. Inni soň näme güç saçylýar? Bolawlaryň ady. Ne ştaýda görüşüňe diýäli Vikram Rozakhunov. Ödem Kırgızistanly adamda ýygy-ýygydan şo taý Gazagystana sapar edip gören adamda ony şol ýerli restoranlara, toýlara, zatlara ýürüýte çagyrýarlar. Ol $200 adamsy diýäl, buňa müňläp dollar tönelýän eken. Näder belli boldy. Şo taýda ýa-da şonu şeýdip urup ýenjip gürledenlerinden soň buny ýakyn dostlar tanap, muştoklar tanap protest bildirip başladylar. Siz ýalan sözleýäňiz, ol täze il bayramçylygyny ýany ýürüýte geldi, onu çağırdylar, Gazagystana konsert bermek üçin geldi diýip çykyş edip başladylar. Bu sözüne Kırgızstanyň hökümet işgärleri meýän buňa protest bildirip başladylar. Gazagystanyň häkimetleriniň häzirki ýanatlar. Ine bu şo klublarda ýa-ni teatrlarda edýän çykyşlarynyň käbir kadrlar görýäs, Almaty şäherine ýygy-ýygydan çagyrylýan eken. Ha şolam edil şol kadryň öňýany. Şu wakaň öňýany 2 ýanwarda EJT bilen hoşlaşyp aeroportdan Gazagystana urajak bolup duran tursady. 2 ýanwarda ýürüýte konsert bermek üçin gelen oglandy. Indi bunam Gazagystanyň häkimetlerine daşardan biziň içimizde terroristler gelip biziň döwletimizi agdarjak, biziň bir tewlegimize howp saldy diýmek üçin ýankyýaly şol ýöne daşyndan gelip bir konsert bermek üçin gelen bir döwletçilik adamsyna çen tutup şular ýaly bir delil gözleýärler da. Indi şu gün emedil şu gün biz şol soňky maglumaty görä ýanky Kırgızistan'da sağdanlany boşatmaga mejbur bolupdyrlar Gazagystanyň häkimetleri sebäbi Gazagystanyň ýem hökümet derejesinde Gazagystanyň howpsuzlyk gullugynyň ýoly başlasy düýün beýan etdi. Biz şonu raýatymyza haýdan haý tutsaglykdan boşatmagy talap edýär diýip çykyş etdi. Ondan ýanky üniversitesiň ödýäli ola ýam urulyp ýenjilipdir. Ol beýde bonu urup ýenjip gynap adamy gürledip metodologdan gelipdi häzir sen islendi adamın Afrikadan gelip çotaýda okap ýören studentler birini tutup bile gelipdir diýip sen görkezlersin. Şoň üçin şular ýaly ýam şu höder edýän zatlar, kadrlar, faktlar peýda bolup urdy. Inni ýene bir ünte çekýän zat şu Gazagystanyň şu bolup ýören ýüze çykan ýanky protest şäherlerine
şu Kazakistan'dan öldürüldü 2009 yılda kaçıp giden bankir, opozisiya liderlerinden biri Muhtar Ablyazov öğünün sonra dakıllıdığını aytdı şu Kazakistan'daki protest şehirlerine. Başka günler dolayıttı. Kazakistan'ın ekli kuncu gününe deydi bizim adamlarımız var. Kazakistan'da ayağı olan hem şu nemelerde şu protest şehirlerim bir tarafından gurnurlu deyip çıkış etti. Ukrayna'nın bir neçe telekanalına interview verdi. Ödem Hadir Kıvat Muhtar Ablyazov'un ödü Fransa'dan oturmalan adam yankıtiyatı bozgun. Öde urunede Kazakistan'ın BTA bankına yol başçılık etti. Ondan aşağı ondan ön Kazakistan'ın energetika ministri, senagat ve feudal ministri olup işledi. Sonra 2009 yılda onu uli maliye uğurluğuna, pul uğurluğuna ayıplanlarından sonra 2009 yılda yurttan çıkıp gitti. Sonra Muhtar Ablyazov'a London'da da suud edildi. Pul uğurluğuna, pul yuguruşluğuna sonra London'dan kaçıp Fransa'ya varmalı oldu. Fransa'da tutsak ettiler onu türmede 3 yıldan uğrak türmede oturdu. Türmeden oturandan sonra türmeden çıkandan sonra onu deportasiya edilmeyeni Kazakistan'dan talep etti. Orsiyadan talep etti. Yöne deportasiya edilen yağdayında onun kıynalmak hukukunun avan yanlığını aydıp kâvar antan hukukunun orayıcı kuramılan aktivistlerin eden çıkışının neticesinde de onu Fransa hiç yerik uğratmadı. İnni şugun şol Muhtar Ablyazov Kazakistan'ın ne etati opozisyon liderlerden biri hataplandı ya. Yöne inni şu yankı protest çıkışlarının başka günlerinde şu protestleri öz kuramasının yani DVK kuraması var. DVK'da yankı demokratik vыбор Kazakistan'a diyen yankı hareketin düğün tutanın biri Muhtar Ablyazov şol yankı protest şehirlerinde bizim hareketimiz, bizim kuramamız şulatlar gurnodu deyip çıkış edenine karamadan son günler indi şol yaraglı çaklaşıklarda terörizmde ayıplama bildirili uğrulundan son yankı protestçilere yine dik dünkü veren interviewlarının birine yiyem Muhtar Ablyazov yok hem vakaları biz dahilli değil biz diye kâvardatlarda biz kurumçılığa katlaştık yani yankıyal agresif şehirlere biz dahilli değil biz umuman tutuş yurt boyunca gurnolan protestlere de dahilli değil yiyem odolku aydan sözünden dayanıp başladı. Ve bunun odolku sözünden dayanmağına içeri veriyandat ya mecbur ediyandat ne ama sebebi onu yiyem terörizmde ayıplayabilecekler. Yani şu protestçilerin hem vakalara biz dahilli biz şolar gurnoduk deysen onu demek sen yankı adamdan polis işgärlerinin kellesinin kesilmegine de sen günahkar polis işgärlerinin atılıp öldürülmegine onda sen günahkar diýilen bakanany berjek delili berjek buna tögösülen Kazakistan hökümeti ulanırlar ona karşı. Şoň üçin tek ýakyn günlerde biz şolar ýaly aýplamanam eşitmegimiz mümkin Muhtar Ablyazow'a karşı. Olan bolup biljek. Yani her gün vakalar yağdaylar ütüp dur radikal yağdayda yine var yüzde çıkan sonra olan biri nem çünkü Orsiyetin lideri Vladimir Putin Nazarbayev'i gollamadı nem çünkü Nazarbayev'in gitmegine yol verdi nem çünkü ol Tokayev'i taklak kaldı diyem sonra veriyorlar bu sonra bir yerlikli sonra bir taraftan göreymege Nursultan Nazarbayev bir köne siyasetçi, tecrübeli siyasetçi. Ondan Orsiyetin hem devlet liderleri bilen hem yakın hizmetdaşlıkta bolup gelen adam, Putin bilen hem liderli duşup gelen adam. Ne için ol Tokayev'i taklattı Nazarbayev'i etti. Bu tayda elbette şu vakaları Orsiyetin hem oňlandy görünüp dur. Eger Orsiyet tarapyndan gollanmadyk bolsa Tokayev bu taýda işlem edilmedi. Tokayew halkın öde agdarýady gene bir 2 gün ýaly wagt beren bolsalar. Ýöne şoňa wagt bermediler, şoňa proje bermedi. Öňe bilen Orsiyet öňüň goşunyny berdi. Müňlerçe eskerini berip ýagdaýy kontrollukda saklady. Şoňa öňe böwet boldy. Emma Nazarbayewiň wezipetinden gitmegine welin ýol berdi. Şonu taklajak bolmady, şonu gorajak bolmady Orsiyet. Diýmek onda Nazarbayew Orsiyet üçin bähwitli figura däl teatr arenada. Näme üçin? Näme sebäpden Nazarbayew bähwitsiz bolup biler. Bu taýda bir da ünsürmeli Nazarbayew köni siýasatçylardan biri. Üstesine de Nazarbayewiň Günwatar bilen ören ýakyn gatnaşyklary we öden maliýe bähwitleri arada bolan gatnaşyklary bar. Şoň üçin Nazarbayew köp derejede Günwatara dahil adam, Günwatar tarapyndan
ödöşlü ulunluk gelýän siyasi figura Orsyada da kän boyun eğmeýän adam. Ya Orsya'nın döwlet liderleri bilen arkaýyn deň derejede guruluşyp berýän az döwlet liderleri var. Şolaryň biri Nursultan Nazarbayew tapyp gelýär. Indi Gunnatar bilen näme näme baglanşdyrýar Nazarbayew. Eger bilýän bolsaňyz ýa bilmeýän bolmaňyz mümkin şu 2000-nji ýylyň başlarynda 2003-nji ýylda hususan Kazakgate diýip bir sud Amerikada bir sud prosesi geçipdi. Olam nämeden ibaret? Kazakgate diýilen sud prosesinde Amerikan Birleşen Ştatlarynyň raýaty hem ýören iri Amerikan biznesmenlerden biri James Giffen'e Gazakistan prezidenti Nursultan Nazarbayew 78 milyon dolar para vermekde aýplama bildirildi. Şonlar şu döwürde ören köp makalalar çykdy. Ine şu at bilen ors diline ýazsaňyz Kazakgate продолжается требовать иммунитета для Назарбаева 2003-nji ýylyň aprelinden Deutsche Welle radio stansiýasynyň jurnalisti Vitaliy Volkov'un ýazan makalasynda düştäýdi şol ýanky Amerikan raýatynyň Amerikan biznesmeniniň Nazarbayewa beren parasyny geçürem getirilýär 78 milyon dolar. Olam haçan berilipdir 90-njy ýylyň ahyrlarynda James Giffen bilen bir hatarda şo döwürde mobil ýanky Amerikan Birleşen Ştatlarynyň mobil kampaniýasy bardy. Şo kampaniýaň vice-prezidenti Brian Williams şol Gazakistanyň Nevit ýatagyndan Gazakistanyň ödem şo Tengiz Nevit ýatagyndan Nevit ýatagyndaky Neviti öldürmek üçin kontrakt aljak bolup Nazarbayewa 78 milyon dolar para berýärler. O parada daşary ýurtlardaky ýanky Nazarbayewiň daşary ýurtlardaky offshore bank hesaplarına geçirilýär, soňra suda medilli, üstem açyldy. Şwitsariýadaky bank hesaplaryndan şol tölenen ýanky paralar belli bir bölegi üst açyldy. Netijede ýanky Amerikan Birleşen Ştatlarynyň raýaty, biznesmen Jeffrey James Griffin tutup jogapkarçylygyna çekildi. Şol sud prosesi 7 ýyl dowam etdi. 2010-njy ýyla şenli netijede näme bilen tamamlandy? Netijede 2010-njy ýylda Amerikan Birleşen Ştatlarynyň sudy ýanky jenap Griffin'i bary 25 dolar jerime saldy. Hem Nursultan Nazarbayew garşy hiç çyly jeda çäretini görmelär diýip karar çykardy. Indi bu nähil bolýar? 78 milyon dolar para vermeklik Amerikan Birleşen Ştatlarynyň kanunyna göre ören ulu jinayetçilik kanunyny gadagan edýär. Üstesine Amerikan Birleşen Ştatlary daşary ýurdun raýatlaryna para beren bolsa, şoň Birleşen Ştatlarynyň raýatyndan hem daşary ýurda raýaty para alanan bolsa, şonam Amerikan kanunlaryna göre jeda çäretine çekip bolýar. Jogapkarçylyga çekip bolýar. Ýagny Nursultan Nazarbayew Birleşen Ştatlaryň öz jinayet kodeksi boýunça jinayet jogapkarçylygyna çekip bolýardy. Ýöne şol meselelerden şol jogapkarçylyklardan Nazarbayew gugru çykdy. Näde gugru çykdy? Şol daşary ýurtdaky öz hemşerileriniň gollugy bilen, siýasatçylaryň, biznesmenleriň gollugy ýardam bilen şol sudan gugru çykdy diýilýän adam bol. Iň soňunda ýanky pullaryň gykwaly nähili boldy. Ol pullary Amerikan Birleşen Ştatlarynyň sudy Şwitsar bankyndan gaýtaryp, ýanky offshore banklarynyň hasaplaryndan gaýtaryp döwlet büdjetine geçirmeli. Ýanky näme Gazakistanyň diýildi hem şolar halkyň bähfidi üçin ulanmaly edildi. Ýani jemgyýetçilik bähfidli işler üçin ulanmaly edildi. Ýani Amerikan Birleşen Ştatlaryna gaýtaryp berilmeli edilmekde, jemgyýetçiligiň Gazak jemgyýetçiliginiň bähfidi üçin ulanmaly edildi. Netijede ol näme boldy? Şo pullar Gazakistana geçirildi. Ýöne insan netijede de ýanky olam nähili näme bilen geçirildi? Bahana bilen geçirildi. Şutadak makalalar, käbirlerine şo barada da gurrun edildi. Şo geçirilen pullar hamala ýaşlaryň mut bilim almaklaryna ýardam etmek programmaty üçin ululunjak diýilip geçirildi. Soňam
Şolam yine de ahir soňy Kazakstanyň prezidentiniň şo klanyň öz kitesine girenligi aýdyldy. Buňa protestten bildirildi, hemme adam edildi ýöne hiç netije bermedi. Şonu yine de Nursultan Nazarbaýew özü şo pullar gaýtaryp aldy. Bu sözüne indi bula 2003-nji ýylda bolan suwut prosesiniň hem 2010-njy ýylda şol tamamlanan suwudyň netijesi. Ýöne ondan soň bu wakalardan aýraçynlykda yine de Kazakstanyň Şwetsariýadaky gizlin bank hasaplaryna baran pullar bilen baglanyşykly yine ullukan bir skandal ýüze çykdy. Olam 2011-nji ýylda ýüze çykdy. Şonda da Nursultan Nazarbaýewa degişli bank hasaplarından 48 milyon bir kanun pul feriştesinin üstünün açılanlığı ilan edildi. Olam nämedi 2012-nji ýylda Şwetsariýa şo pullun Kazakstana gaýtarylyp ýa-ki uğradylanlygyny ilan etdi. Olam bu pussubuzuluk kim tarapyndan açyldy? Şu Şwetsariýa prokuratura tarapyndan üst açylyp, soňam ýa-ki bloklandy şo pullar. Ýa-ki bank hasaplary. Indi bu pulun akwaly nähili boldy? Bu ýam aýratyn para ýa-ki pul ýuwşlugy hökmünde alamatlananda bu pullar nähili boldy? Bu pullar Kazakstana gaýtarylyp berilýär. Soňam şonam jemgyçilik pähwitli haýyr sakawat işlerinde ulanylmady edildi o pullar, döwlet pullary. Netijede ol näme boldy? Şol pullary ulanmak üçin ýörüýte tender elan edilýär. Şo tenderde de ýörüýte ene şolar ýaly government organized non-governmental organization ýa-ki KONGA ady bilen abbreviatura bilen bir konsorsium şol nemede üstün çykýar tenderde. O tenderiň ýa-ki şo kampaniýaň guramaň eýesi kim bolup çykýar? Şo hakykatda şo konsorsiumyň düýbünde Kazakistan ýaşlarynyň kongresi bir gurama bar. O guramany esaslandyran Kazakistanyň prezidenti, şol wagty prezidenti Nursultan Nazarbaýewiň gyýdy Daryga Nazarbaýewa. Ýagny şol Şwetsariýada ugurluk pullun, üst açylan ugurluk pullar Kazakstana gaýtarylyp berilýär. Ýöne jemgyçilik pähwitli işler üçin ulanmaly edilýär. Emma şol jemgyçilik pähwitli üçin ulanmaly pullar boýunça geçirilen tenderde Nursultan Nazarbaýewiň gyýdynyň guramasy üstün çykýardy, şo pula eýelik edýär. Indi şolam hamala şo guramany şondan bäri şonu ýaşlar, çağalar bilen baglanyşykly haýyr sakawat işlerine ulanyp gelýärmişin. Birinde bu taýda näme görýär? Şo Gunwataryňam şu datlary duranyny görýär. Gunwataryňam şu taýdaky edilýän passapozurluklardan habarlygyny görýär. Ýöne şoňa garamazdan şol Nazarbaýewiň başgalatynyň, Nazarbaýewiň özüniň ýankyýaly maliýe galplyklaryna göz ýumýar. Belli bir derejede çäre gören ýalym hereket edýär, emma şol soňuna çenli, şol işe gödegçilik edip, şol pullun halkyň bähwidi üçin ulanylmagyny galanmak urunda hiç zat edýän okunmady. Beýnan tapda. Bular ýaly edenetlikler nämeň netijesinde bolup bilýär? Bular ýaly edenetlikler ýa-ki ozalky bellek geçişmeli şo Nursultan Nazarbaýewiň arkasynda durýan, Gunwatarda arkasynda durýan syýasy hem biznes güýçleri bar. Indi şolardan ýöne men käbir mysal getireýin. Şo döwürlerde Nursultan Nazarbaýewiň maslahatçylarynyň biri hökmünde Britaniýa ozalky premier ministri Tony Blair işledi. Tony Blair 2011-nji ýyldan 2015-nji ýyl aralygynda Nursultan Nazarbaýewiň resmi konsultanty hökmünde iş alyp bardy. Tony Blair diýilen şahsiýet ören täsirli şahsiýet, ören ýa-ki diýdim dor şahsiýet, ören Gunwatarda agramy uly siýasatçy. 1997-nji ýyldan 2007-nji ýyl aralygynda Beýik Britaniýa ýol başçylyk eden premier ministrlik eden adam bu. Şo Tony Blair'in döwründe de Amerikan Birleşen Ştatlary bilen belelikde Britaniýa koalisiýon güýçleri Owganistana da girdiler. Soňra goşun sürdüler. Ýakyn gününe görä Gan Şaýkan ýetasy siýasatçylardan biri Tony Blair. Ýöne 2007-nji ýylda premier ministrlik wezipesinden gidenden soňam bular ýaly şahsiýetler ýöne oturanoklar. Ana mysal üçin Germaniýanyň ozalky kansleri Gerhard Schröder Ortaýyň hökümetiniň, Ortaýyň prezidentiniň konsultantlarynyň
yani maslahatçılarından biri hökmünü iş alıp geliyor. Şoň täsiri bilenem ne şu Demirgadyk Gatır Vaporovo yani Demirgadyk akımı değil yani akım gada akımı şolar ýaly adamlar ya bu ýerler ýaly adamlar lab işlem bunu watarda alıp barýan işlerinin netijesinde amal aşyrylýar. Şoň üçin diňe Putinler, Nazarbayew ýaly adamlar, pullu adamlar özlerine şu daşary ýurt siýasatçylarynyň güýçli täsirli siýasatçylardan konsultantlar tutýarlar. O konsultant tutmak diýmek näme? Olar ýaly adam. Özlerini gorugçy tutýarlar, özlerini lobbistler tutýarlar. Ol adamlaryň bir giden ýa-ni gollawlary bar, bir giden tanışlyklary bar, ýokary derejelerde. Şolaň gollawundan peýdalanyp öz ýa-ni özleri üçin bähwitli proýektler amal aşyrýarlar, özlerini gorag alýarlar. Ne Nursultan Nazarbayewiň şular ýaly 30 ýyllap diýdim zor siýasat alyp, ýa-ni ýaly uğurluklarda tutulanyna garamadan suwdan guwur çykyp gelmegine şular ýaly Tony Blair ýaly günwataryň siýasatçylarynyň roli bar. Şuýdaky makalada ýene näme gurrun edilýär? Şo Tony Blair ýa maslahatçy bolup işe başlayan döwründe 2011-nji ýylda Gazagystanyň Janöweden regionuny protestçileri oku tutmak ýaly bir waka boldy. Şonu da 15 tane adam atylyp öldürildi hökümet güýçleri tarapyndan Gazagystanyň Janöweden regionunda. Şonda günwataryň ýurtlary Gazagystana sanksiýa girijek boldylar. Onu ýa-ni paragat protestçiler 15 sen atyp öldürýän defaňa hiç ýyl çäre görülmedi. Side ýa Gazagystana gelin sanksiýa girilýän diýip ideýa bilen teklip bilen çykyş eden tiýatrçylar boldy. Ondan hukuklaryny goraýjy guramalar ayağa galdylar. Ýöne hiç saat edip bilmediler. Näme üçin? Edil şol döwürde Tony Blair Gazagystanyň prezidentiniň maslahatçylyk hökmüne bir giden çäre geçirdi. Gazagystana sanksiýa girilmediligi üçin, şoň öňüni almak üçin ören uly kampaniýa alyp bardy. Netijede Gazagystana şol 15 adamyň ganynyň dökülmegi bilen balanşyk hiç ýyl çäre görülmedi. Diňe Antan hukuklaryny goraýjy käwir guramalaryň hasawatlaryna bellenip geçirildi. Ene Janöweden regionunda protestçiler gon ýaşlany öldürildi, atylyp öldürildi. Şoňa protestçiler ýa gynançylar ýa dilen ýaly sözlemler bilen çäklendi. Ene şular ýaly bu zatlar bilindi näme esasında bu sözüne ýene bir zat üns beriň. Şol Nursultan Nazarbayewiň günwatar bilen baglanşyk şular ýaly pasapojurlukly ýollar bilen özüne gollawgadan ýanyny hem günwatarda satyn alar ýaly siýasatçy wagtda satyn alýanyny görkezýän faktlary getirjek bilen 2015-nji ýylyň öňýany çykyş etdi. Alif başlaň Rahat Aliyev Nursultan Nazarbayewiň körekeni, odolku körekeni Dariga Nazarbayewiň odolky ýan ýollaşy 2007-nji ýylda Gazagystan terk edip giden Rahat Aliyev Awstriýa gaçyp barýar, Awstriýada da tutsak edilýär. Oňa da maliýe galpyklaryny aýyplama bildirdi Nursultan Nazarbayew. Adam öldürmekde bir näçe adamyň ganyny almakda aýyplama bildirdi. Gazagystan hökümeti tarapyndan, suwdy tarapyndan oňa 20 ýyl türme jazasyny bermek bardy. Hökümet çykaryldy. Ýöne Awstriýanyň hökümeti başta Rahat Aliyewa hiç zat diýmedi. Öz döwründe Rahat Aliyew Awstriýada Gazagystanyň ilçe hökmünde işleyen adam. Ondan aşary bir giden hökümet edaralaryna, Milli Howpsuzlyk Komitetiniň hem ýol başlygynyň ornwasary wezipesinde işleyen adam. Ören şunu ýaly eli uzadan ýerine ýetýän adam. Ýöne şol 2007-nji ýylda Gazagystanyň banklarynyň iki tane menejeri uğurlanıp kaçılýar, soňra suwd edilýär. Şol Rahat Aliyew şolary alyp kaçýar, şolaň emlegini hatabyna geçirjek bolýar. Soňra şolary ýok edýär, direksiz itýär. Ýöne şo ýanky eden jenaýetçiligine şaýat bolan adamlar we şaýatlyk görkezmelerini berip başlaýarlar. Netijede Nazarbayewiň ödem onu gorap bilen. Soň öýde awraýdan düşmejek bolup Rahat Aliyew hemme ýanky generallyk wezipesinden ýanky şiininden mahrum edýär, wezipelerinden mahrum edýär. Iň soňunda Rahat Aliyewa türmäge girmek, türmäge düşmek hupa bolýar. Şoň Nursultan Nazarbayewiň körekenligine garamazdan.
Neticede de Rahat Aliyev yurtdan çıkıp gitmeye mecbur bolýar. Ýöne aradan 4 ýyl ýaly wagt geçen soň 2011-nji ýylda şoň öldüren adamlaryň jetetleri tapylýar, suw demedilýär. Şoň Rahat Aliyev tarapyndan gurnulandygy. Ondan soň ýene bir näçe adamyň Rahat Aliyewiň gatnaşmagyna öldürilendigine mesaj açylýar. Şol adlaryň üstü açylandan soň Awstriýa häkimetleri onu tutsak etmäge mejbur bolýarlar. Aradan bir näçe ýyl geçen soň. Soň türmede oturka telefon üstü bilen ine bilen radiyamda Adatlyk radiosyna da interview berýärdi bize. Haýwat atyp başlady. Üstesine de 2009-njy ýylda bir kitap ýazdy. Young Godfather in Law dip. Yani meniň adan gaýnatam dip adlandyrılan kitap ýazdy. O kitap çapdan çykdy. Şo taýda Nazarbayew degişli bir ýerde bir pysdypyjurlyk bar bolsa şonu beýan etdi. Ýöne intipyň dowamynyň bardygyny aýtdy. Indi şol Awstriýa türmesinde oturan döwründe, izolýatorda oturan döwründe sud dinlenişiginiň öň ýany jurnalistlere beren interwýusunda telefon üstü bilen beren interwýusunda öz eline henidem Nazarbayewiň Günwataryň siýasatçylary bilen baglanyşyny görkezýän ödem maliýe galplyklary bilen baglanyşykdy. Şolar bilen baglanyşyny görkezýän bir giden faktlaryň bardygyny aýdyp çykyş etdi. Hemem şol inniki suud dinleşigine şolar bilen baglanyşyk ählisaryň üstüne aşakdygyny aýtdy, beýan etdi. Ýöne netijede ol suud dinleşigine yetmedi. Rahat Aliyew 2020-nji 2010-njy ýylyň fevralynda Awstriýa türmesindäki izolýatorda ýanky asylan görnüşde tapdylar, ölü görnüşinde tapdylar, ölü ýagdaýda tapdylar. Hamala şo taýda türmeň içindäki ýanky duş otogyny özüne atypdyr. O nähil on ýaly bolýar, özüne atmak meýiliniň ýokdugyna maýdýar, adwokatlara maýdýar, garyndaşlaryna hiç açan özüne atjak adam däldi. Näde bol türmeň içinde beýdip özüne atyp bilýär diýip şoňa uluşup bildirdiler. Diýmek, şo taýda näme öňe Nursultan Nazarbayewiň eli Günwataryň türmeleriniň hem ýol başçylaryna da ýetýär, siýasatçylaryna da ýetýär. Nazarbayewiň elinden tapjak adam ýok diýilen düşünje döredi. Şoňa Rahat Aliyew şu Nazarbayewiň Günwataryň siýasatçylary hem biznes toparlary bilen garanky şolar ýaly galyp gatnaşyklaryny açmaklyga ýol bermediler. Ine men bir näme üçin aýdyp otur? Nazarbayew gerek gelenne orsiýetiň hem diýişi ötýän adam däl. Diýmek, Nazarbayew oturan ýagdaýynda döwlet başynda howpsuzlyk geňeşiniň ýol başçysy hökmünde oturan ýagdaýynda Gazagystanyň siýasatyna da jemgyýetine de daşyndan orsiýet tarapyndan kontrol edip boljak diýär. Günwatar tarapyndan belki belli bir kontrollyk bardyr, sebäbi ýa-ni gaýdyşymýaly Nazarbayew Günwataryň biznes toparlary bilen hem siýasat toparlary bilen ören ýakyn hyzmatdaşlykda bolan adam. Şoň üçin indi men öz şahsy pikirim näme? Esasan hem orsiýetiň döwlet liderleri, ýol başçylary Nazarbayewdan diýilmeli diýilen karara gelen. Indi şu gowdgulaň başlanmaka düzülen plan şol. Ýa-da şu gowdgulaň özi Gazagystanda bolup geçen ýa halk çykyşlarynyň özi orsiýet tarapyndan hem Kasym Jomart Topaýewiň topory tarapyndan bilelikde gurnulanda. Ya da bu ideya ya da bu proyekt yani Nursultan Nazarbayew çetleştirmek proyekti şu gowdalaryň barşynda ýüze çykan bir urtut ýüze çykan zatmy. Men şol ikinji pikirim tarapdar. Yani orsiýetdäki güýçler döwlet esasan prezident Putin'e ýakyn güýçler, hem Kasym Jomart Tokaýewa ýakyn güýçler. Nazarbayewdan diýilmek istegi bilen ýaşak gelýärler, ýöne nädip şonu amala aşyrjaklaklaryny bilen oklar. Soň birdenike Gazagystanyna ol bahalan galjak odollaram düşünükli adamlaryň näýiligi bilen düşünükli. Adamlar elbetde olar ýaly çykyşlary öňemedip gelýärler. Ýöne has dignasyna degen soň bahalar ýylygyna galyp gidip otur, ykdysady ýagdaý erwet. Adamlar hakykatdan protest demonstrasiýasyndan meýletin ýagdaýly öz islegleri bilen çykdylar. Ýani men pikirimçe. Olary hiç kim maliýeleşdiren,
Olara hiç kim meçegon beren okte çıkmalı, buramalıştıran öleri çıktılar, onu bir yerde çıktılar, olar gördüler. Beyleklerim nägile, hem region nägile. Çıktı. Ýöne şo ýagdaýda dolandyrylýan krizis sipirdatda, ya dolandyrylýan hawa siyasatda, siýasat teknologiýada bir metod bar. Dolandyrýan, ýani hawa ýüze çykýanmy? Şonam dolandyrjak bolmaly. Öz behridiň üçin. Islendi kawat, islendi problemany sen öz eline alyp bilseň situasiýany. Sen şon dolandyry bilseň, sen öz behridiňe ulany bilýän. Hatta hawa ýagdaýyny, ýani şular ýaly başbaşlatlyk ýagdaýynam dolandyryp bolýar diýilen bir teknologiýa we olurda siýasat alymlarda öwrenilýän zat. Men pikirimçe şol Kasım Jomart Topaýewa ýakyn güýçler, şoňa tarapdar güýçler hemem ortaýyň döwlet liderlerini, döwlet ýolbaşçylary şol pursatdan peýdalanyp şonu Nazarbayewiň klanyny çetleşdirmek, Nazarbayewiň özüni çetleşdirmek hem şoňa ýakyn adamlary häkimiyetden çetleşdirmek üçin şonu urtut. Üçüniň içinde eýem şonu ulandylar hem şonu öz behwitleri üçin gönükdirdiler. Belli bir akawa. Şonan başardylar. Elbetde bu üçin bu meselede olara telpek goýmaly. Şonu edip bilenekler üçin onam näde etdiler? Şo taýyk hakykatdan kelle keserleri uratdylar. Ýörüýte taýýarlanan kelle keserler esasan soňky maglumatlara görä türmedäki tutsawlaryň ulanlanlygy hakynda da maglumatlar ýüze çykdy. Munam şu türme bilen baglanyşykly meseleleri öwrenýän orsiýetli Gulak Nokot orgatly toparyň ýörüýte wekilleri şunu öwrenip şol Gazagystanyň içindäki türmelerden alynan wakalara esaslanyp şu barada beýan etdiler. Tek bu waka baradaky faktlaryň hasam açyljakdygyny aýtdylar, duýdurdylar. Men şuňa da belli bir derejede ananýan. Şo taýda hakykatdan türmelerde oturan jinayetçilerin ulandan bolmagynyň mümkinligini görkezýän ähli alamatlar bar. Bular ýaly metodlar birinji gedek ulanlanyp, öz döwründe 1990-njy ýylda Sovet häkimiýetiniň tek çagşamagyny edilýän, ýani Oş regionuny, Özbegistan bilen Kyrgyzstanyň arasyndaky Oş regionuny etnik şaknyşyklarda da şol türme tutsawlary ören üstünlikli ýagdaýda ulanly, şo taýda gan çaýkally etnik konflikt emeli ýagdaýda döredildi. Ine şu wakada da şolar ýaly metodyň ulanmagyny aýdyp çykyş edýän aktivistler bar. Önem şol türme meselelerini öwrenýän orsiýetli aktivistler özlerine şolar barada gaty anamdar maglumatyň bardygyny aýdyp çykyş etdi. Indi bular türmelerdäki jinayetçiliklaryň buňa gönükdirip bilerler, bolýa siziň türme möhletiňi de adalçak, siziň türme şertlerini de gowlandyrjak diýseler, olar näme? Gurjak ýaly, ýani türme ýolbaşçylarynyň elindäki gurjak ýaly adamlar olar. Näme diýse edip kuşgurly oturulan itler, kelle ýani milisi işgärlerini, polisi işgärlerini kellehinem geten şolar bolmagy mümkin. Ýani ellerine ýara alyp, biýguna adamlary atyp, iki taraplaýyn ýani hukuk goraýjy organlara atýar bular, kanun goraýjy organlary mitinge çykan protestçiler hem atýarlarda, iki tarapdan gan ýokýarlarda, şular ýa hawa seredýär. Ondan näde peýdalandylar? Onun netijede de Nursultan Nazarbayewiň klanyny aýpladylar. Nursultan Nazarbayew iň ýakyn adamlardan biri Milli Gazagystanyň Milli Howpsuzlyk Komitetining başlygy Kasım Masymow şulatlar taýýarlapdyr diýip şoň üstüne ýüklediler. Oň ornwatary Nazarbayewiň ýegeni Samat Abishew günäkär diýdiler. Häzir minni ýakyn wagtlarda Nazarbayewiň özüne de ýanky günäk ýüklenmegi. Önünün Nazarbayewiň öňüne şert goýulyberler. Eger sen terrorizmde aýplanmajak bolsaň, onda gaýdyp döwleti Gazagystanyň döwlet ýolbaşçylygyna hiçbir pretensiýa bildirmersiň, hiçbir ýanky dalaşam etmersiň, hiçbir häkimlige de eýe boljak bolmarsyň, sen şoňa gol çekersiň, şoňa söz berseň, seni biz terroristik aýplamadan halat ederiz. Bar günäni ýanky Karim Masymowyň üstüne ýoklar. Bolmasa da sen kelläňi diýär, sen ýa-ha gowy bolan ýagdaýynda türmäge girersiň. Bolmasa da seni diýer goýmar diýilen ýaly şert goýulyp bilinir. Şoň üçin men pikirimçe häzir Nursultan Nazarbayewiň şeýdip bukulyp oturmagynyň sebäbi intäk şu meselede
şol häkimiyet derejesinde Orsiýadyň häkimiyetleriň derejesinde hem Gazagystanyň häzirki dolandyrjy güýçleriniň arasynda tek belli bir gutornukly alalaşyga gelinok, häzir gepleşikler gidip duran bolmaly. Şol gepleşikler doly tamamlanan ýagdaýynda belli bir gutornukly karara gelinen ýagdaýynda biz hakyky kartinaň belli bir bölegini hem görür. Şondan Nazarbayew hem çykar, ýa Nazarbayew çykarda aýdar, ýadgarar bolan datlary ýa-ki terroristik hüjümleri ýadgaran bolar, özüniň oňa dahilli dälligini aýdar. Belki oňa bir ýönekeji wezife de berilmegi mümkin, belki oň hormatly pensiýa uğradylyp ümsüm galdyrylmagy mümkin, ýa-da hötşetlik edip men häkimiýete maňa häkimiýetiň belli bir bölegini berersiňiz, men ýene-de häkimiýete gaýdyp barjak diýip aýak dirap duran ýagdaýynda onu alyp türmäge dykmaklary mümkin, ýa-da Nursultan Nazarbayew ýüreginden tutup plan ýurtda Dubayda ýa-da Hytaýyň bir adasynda ýüreginden tutup ölüpdir ýa-da öýünden Astanada bir ýerde ölüpdir diýilen habar ýaýrar, netijede de jetedini görürüz. Men umumyň şu soňky wakalar barada garaýşyny şeýlerek, şundan bizim ödümüz üçin nähil sapagalarlykdy zatlar bar. Türkmenistanyň raýatlary üçin, Türkmenistanyň aktivistleri üçin, opozisiýa üçin nähil sapagalarlykdy ýagdaýlar bar, zatlar bar. Biz näme gördük? Diktatorlar öňü bilen şundan sapagalmaly. Gurbanly Berdimuhammedow ýaly diktator. Günüň köp sany beýleki diktatorlary şu wakadan sapagalmaly. Nähil sapagalmaly? Siziň günüňiz sanaly. Siziň häzirki oturany elpeşelpe ýagdaýyňyz günü bir günüň içinde, bir pursatyň içinde ýok bolup bilýär. Onuň biz näme-de gördük? Nursultan Nazarbayewiň ykbalyny gördük. Şoň üçin sizi gorap biljekler näme? Siz halkyň bäkbidi üçin işleseňiz, halk arkaňyzda dursa, halk sizi hakykatdan hem edýän ýüşüňiz üçin hormatlasy, şonu siziň oturan kursyňyz şonçada berk bolar. Emma siz näçe halka gan ýurtdursaňyz, näçe halky ykdysady taýdan, maliýet taýdan köseseňiz, halkyň girip çykmagyna ýol bermän, kynçylyklary döredip gidip otursaňyz, şonçada siziň oturan kursyňyz şonçada goşak, şonçada siziň ykbalyňyz galaň üstünde. Siziň arkaňyzda durjak adam bolmaz. Siz sehel ýykylsaňyz häzir, sizem ýyksalar, ýykarlaram sizi. Daşky güýçler gelip ortaýa etjeksin, kim bilsin? Sehel ýyksaňyz, depäňizden gelip sizi amykly, gutornukly, sizi gan ýukturjak, siziň kelleňizi aljak, siziň öz halkyňyz bolar. Şoň üçin halkyň aladasyn edin. Halk üçin bir adajak algan, halkyň söýgüsini, hormatyny gadanjak bolun. Halka garşy gidip siz uzak oturmorsaňyz, siziň günüňiz gaty erbet tamamlananlar. Indi biz şu zatlaryň fonunda näme görýär? Birinciden Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi şu ýanky wakalaryň barşynda beýan eden bolýar. Bizin şu taýdaky Gazagystanyň bolýan ýagdaýlary alada bildirýär. Seperi hiç bir tarapyň hem tarapyny tutanok, hiç bir toparyň tarapyny tutanok, ol halk ýanky aýaga galan protestçiliň hem tarapyny tutanok, hökümetiň hem tarapyny tutanok. Ne şu 6-njy ýanwarda edilen beýanat. Näme üçin tarapyny tutanok Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi hiç bir tarapy sebäbi bilenok. Türkmenistanyň hökümeti şu wakalaryň näme bilen tamamlanjagyny bilenok. Şoň üçin aýdýar Gazagystanyň ýa-ki Gazak halkynyň gadymy ýa-ki çydamlyllyk, birek-bire hormat hem geçirimlilik däplerinden uğralyp ýa şu ýa-ki ýüze çykan häzirki konfliktli ýagdaýa parasatly ýa-ki çözgü tapar diýip umyt edýär diýilen ýaly ähende ine Daşary işler ministrligi Türkmenistanyň beýan eden bolýar. Ondan ýa-ni bilenem Gazagystana ýörüte diplomatlaryny gönderdi. Türkmenistanyň hökümeti huzuranam şu taýdaky ýüze peýda bolan 6-njy ýanwarda peýda bolan maglumata görä Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrligine degişli 6 adamdan ibaret topar hem Türkmenistanyň ýa-ki Daşary işler ministrligine 2 sany wekilinden ibaret bir topar Gazagystana barıpdyr. Maglumata görä olaryň maksady näme? Şu Gazagystanda ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlarynyň aladasyny etmekmiş. Birden bular
Beýle halkyň aladatine diýen bolup çykdylar. Onu näme üçin edebilirler? Şu taýda Türkmenistanyň raýatlary protestlere gatnaşdymy ka? Näme üçin Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň 4 sany işgary gitdi? Olar baryp şu taýda Türkmenistanyň raýatlary şu gowdalaryna dahyllymy? Şonu bilmek üçin gitdiler olar. Şu gowdalaryna dahylly bolup, özlerim tejribe alan bolsa, tejribe toplan bolsa diýmek, olar onuň Türkmenistanyna gaýdyp gelen taňlar Türkmenistanda da şolar ýaly gowdalaryny etmekleri mümkin. Olar gorkudýan zat şol. Olary alada goýan zat olaň akwaly däl, şolaň janyna bir şikayet ýetermi ka, şolaň dünýä ka, belki olara kömek gerekdir, belki olar Gadagystana alyp çykmalylar. Zat diýip olara da bilen baran adamlar däl. Milli Howpsuzlyk Gurulunyň bar aradasy Türkmenistanyň ýokary klanynyň howpsuzlygyny goramak, ýagny başynda oturan prezidentiň klanyny goramak. Olar bir şoň bilen bir wagtyň özünde de 7-nji iýuny bagşlan 7-nji ýanwarda geçirilen hökümet maslahatynda Gurbanly Berdimuhammedow şu fevral aýynyň başynda adatdan naşary, nowatdan naşary halk maslahatyny geçiriljekdigini elan etdi. Şu arada köp saýtlarda ýa maglumat peýda boldy. Ýöne fevral aýynyň haýsy gününe geçiriljekdigini elan edilen ok. Bu näme aňladyk biler? Şu wakaň ýöne ýere bolmaýanlygyny görünip dur. Gadagystandaky wakalar bilen bir wagtyň özünde diýen ýaly Türkmenistanyň prezidenti ýanky ýalda elan edýär. Ýanky gysgaly ýagdaýda halk maslahatyny geçirmeli. Şonda da diýär halkyň ykbalyna ýakyn ykbalyna degişli mühim zatlary, mühim meseleleri biz çöderiz. Mühim çödgütlerin üstünde karar kabul eder diýip elan edýär. Indi şoň bilen bir wagtda da şu zatlaryň elan edilýän bir wagtynda da Gurbanly Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow hem daşary işler ministri Reşit Meredow Eýrana tapar etdi. Gysgaly ýagdaýda Eýrana baryp Eýranyň diňe bir daşary işler ministriniň derejesinde däl Eýranyň prezidenti bilen duşup gaýtdylar. Soňam Eýranyň habar agentlikleri ýadýar, ýakyn wagtlarda Türkmenistanyň prezidentiniň Eýrana tapar etmegine garaşylýar diýip ýadýar. Emma Türkmenistanyň resmi habar çeşmeleri bu arada hiç zat ýadan. Demek prezidentiň öýde Gurbanly Berdimuhammedowyň öýden Eýranyň haray gözläp Eýrana barýar. Bu näme aňlady biler? Öňýanam öz ogluny ýiberýär otady. Vice-premierliň biri bolan öz ogluny ýiberýär hem daşary işler ministri Reşit Meredow uradýar. Indi prezident alada galyp başlady. Boňşularyndan indi haray gözlemeli. Ertirem Türki dilli döwletleriň maslahaty geçecek. Olam näme? Olam Türkiýede geçecek. Olam näme bagışlanjak? Eýran ýa-ni Gadagystandaky wakalara bagışlanjak. Ýöne Türkmenistan Türki dilli döwletleriň magdaty däl, Türkmenistan kollektiwlerini howpsuzlyk guramasynyň magdaty däl, öz başyna neýtral döwlet boljak bolýar. Ýöne häzirki galawoply ýagdaýda inni Türkmenistanyň bular ýaly neytrallikda dolu galyp bilmejekdi görünip dur. Berdimuhammedow inni çar tarapa çarpyryp bir ýerlerden haray gözleýän boldy. Ýöne men ýene bir gedek ýatlatjak bolýan. Türkmenistanyň döwlet liderine Gurbanly Merkuliýewiç. Siz halka arkaňyzy diýiremeseňiz, siz Eýrana arkaňyzy diýiren, Türkiýe arkaňyzy diýiren, Orsiýa arkaňyzy diýiren, ýöne ýanky bir pursat gelenne halk sizi depip sizi gumag arar. Şonu ettirmejek bolsaňyz, siz halkdan haray gözleň, Eýrandan hem haray gözlemäň, Orsiýetden hem haray gözlemäň, ya Türkiýeden Günwatardan hem haray gözlemäň. Öňü bilen halkyň seýgisinden hem gollawundan haray gözleň. Şonu başarmasaňyz, şonam başarmaýan bolsaňyz, şonam näme edip boljakdygyny düşünmeýän bolsaňyz, wedipäňiz taşdaňda gidin. Ornuňyzdan oguduňyza taşlamaň, ogluňyzdan sizden iýwalsy ýok. Sizden bir tapawdy ýok, ogluňyzyň hiç ýyl düşünjesi ýok. Döwlet derejesinde pikirlenmek derejesinde hiç ýyl oň taýýarlygy ýok. On bary urunun zady sizin diktatorlyk metodyňyz, on baralan terbiýesi sizin terbiýeňiz. Bagışlaň bolýan, sizde döwleti dolandyrar ýaly terbiýe de ýok, düşünje de ýok. Olar ýaly terbiýany düşünjäni ogluňyza da bermäge sizin ýagdaýyňyz ýok. Şoň üçin
oğlunuz eğer yurda gelip, yurdun başına gelip yurda bir gönündürür, halkı bir gönündürür deyip bizde umut yok, halkta da yok. Ola arada dürlü regionlara aylanan olup, bazarlara aylanan olup, 2 gün halkın gözüne çöp atacak oldu. Yani adamlar sizem düşünün, Gurbanlı yankı Serdar Berdimuhamedov o dekabrın 20-20 dürlü velayetlerin bazarlarına aylanan olup kayıtma olup sizin gözünüze çöp atmak için edilen zat. Ha o bahalar düşürülü. Yani bahalan düşürülmegünden näme halk gönünni mi? Ol näde bahan düşürýär? Emeli ýagdaýda bahan düşürýär. Ol kimin bäkbidine, şol Sewdigarlaryň bäkbidine, o Sewdigar görgürler ol alýan haritlaryny arzan bahadan alyp satýandyrýar. Şolary mejbur edýärler. Şolary öýlerini bäkbidsiz ýagdaýda haritlaryny satmaga mejbur edýärler. Ýöne şu haritlary arzanlaşdyrjak bolsaň näme etmeli? Bazar ykdysadyetiniň öz kanunlary boýunça işleri ýoly goýmaly. Erkin konkurensiýany ýoly goýmaly. Terhetler açmaly. Sewdigarlaryň erkin daşary ýurda içerik girip çykmaklaryna erkin ýol bermeli. Ol ýa-ni valyuta dollara girilen 2 tane 2 hümmet. Ol düýbinden ykdysadyetiň, bazar ykdysadynyň kanunyna gawat gelýän zatda. 2 hümmeti aradan ayırmalı. Dollaryň daşary valyutalaryň bir hümmeti bolmaly. Şolardan üstünde pikirlenmeli. Näde edip bolar şonu? O daşary içerik girýän ýa-ni pul uratmak meselesini ýeňilleşdirmeli. Erkin beýleki döwletlerde edilýär, erkin adamlar öz bank kartlaryny ulanyp arkaýyn pul alyp bilmeli. Arkaýyn sugda edip bilmeli. Daşary ýurtlardan haryt alyp gelip biler ýaly getirip biler ýaly etmeli. Şonu bazarlara gödäwçiligem gerek däl, harytlaryň narhyny emeli ýagdaýda düşürmegem gerek däl, öz düşýär. Konkurensiýaň bar ýerine bazaryň özü arzan bahany saýlaýar. Bazaryň özü arzan bahanam özü kesitleýär. Onu baryp haýsydyr bir Serdar Mälik Guly, bir Serdar Berdimuhamedov etmeli onu. Bazaryň özü edýär. Ýöne şolar ýaly şol bazaryň kanunyny ýokurdan goşulşyp siýahat edip bazarlara baryp emeli ýagdaýda narhlaryň beýdi kesitlenip bermegi näme aňladýar? Şo taýda hiç ýyl bazaryn kanunynyň işlemeýändigini aňladýar. Bazar gatnaşyklarynyň ýokdugyny aňladýar. Diňe diktator meselesi, diktator metody bilen çözülýär hemme zat. O näle ykdysadyet bolýar? O näle sewda gatnaşy bolýar? Şo zatlar başarandy, şoň üçin siz ýakyn eljekde öz ykbalyňyň traýky ýagdaýda tamamlanmagyny islemeýän bolsaňyz, şu daşary ýurtlarda halkyň bäkbidi üçin işlejek adamlara ýol beriňde ýurdun içine ertin şolar dolandyr ýa. Şolar bilen alalaşa gelip siz arkaýyn gidip bilýäňiz. Alan puluňyzy alan emleýäňiz, alan da gümüňizi şeklinde ýurtdan bidin. Dubai diýdi, Britaniýa diýdi, nirde haýtadyr bir adalarda nähil emleýäňiz, şo taýda ulanyňda ýaşaýar. Ýöne adamlara burada çykyp bir erkin howadan demalar ýaly bir mümkinçilik döredim. Indi ýene bir alınmaly sapak bu taýda. Ine şu gün ýollaň ýapyk bolmagy. Adamdan daşary ýurda çykan adamdan ýurdun içinden hiç pul alyp bilmeli ýa-da banklaryň üstü bilen erkin pullaryň geçirilip bilmeli ýa zatlar ul lokanda ýa-da kynçylyk döredi. Daşary ýurtda galan raýatlaryň öz pasportlaryny bir iýne gana gözli başly ýagdaýda udaldyp bilmedikleri, çäde pasport alyp bilmedikleri. Ul lokal problemi bolupdy. Şoň üçin şu burzatdan peýdalanyp men Türkmenistanyň raýatlaryny nowatdaky bir şähere çagyrjak bolýan. Bu şähere men tarapyndan girilen şähere däl, men tarapyndan elan edilen şähere däl. Buny daşary ýurtda iş alyp barýan Türkmenistanda aktivistler şu dowam edip duran problemadan bir çykalyga tapmak üçin halk tarapyndan birazajyk herekede garaşýan adamlar tarapyndan öňe sürülen şähere ideýa. Olam näme? 15-nji ýanwara gawatlap indi öňdäki 6-njy gün şenbe güni adamlaryň Türkmenistanyň raýatlarynyň dürli welaýatlarda şol ýurdun içindäki ýollaryň ýapylmagynyň indi bet edilmegine çağırış etmekler.
Şo arada birazcık adamdan hareketine bir garaşýar. Türkmenistanda koronavirusun bardygy boyun alynan. Diýmek Türkmenistanda koronavirus ýok bolsa. Onda näme üçin ýollar ýapylýar adamlar? Näme üçin adamlar tanjym alyp ýa bir giden test tapşyryp sprawka almaly, ýöne bir goňşy şähere barıp gaýtmak üçin. Näme üçin adamlaryň erkin feowdatyna ýol berilen şulatlar ne? Bir giden bökdeşlik döredip otur. Ýollar ýapylmagy, ýurdun içinde ýollar ýapylmagy. Bolýa daşary ýurt bilen bir ýapdyňyz. Ýurdun içinde beýdip ýollar baglanyp oturmagy hiç ýerde ýokmy? Türkmenistanyň içinde var. Şolam ykdysadyta ullukan urgurya adamlar ýöne iş bollap goňşy şähere gitjek bolsa da gitdi bilen ok. Adamlar feowda etjek bolsa da haritlaryny eýlek geçirip bilen oklar bir şäherden beýlek şähere. Bu näme ýerde bolýar? Şoň üçin adamlar indi sizem ýöne şu zatlara şu bolup oturan şu gulçuluga kail bolup oturman birazcık hereket etmeli. Öz hakyňyzy, hukugyňyzy talap etmeli. Konstitusiýa boýunça adamdan bir yerden beýlek ýere gitip gelmegine hiç zat peýas gel bermeliler. Konstitusiýada şo zat ýok. Pandemiýa bolsun, epidemiýa bolsun, şo adam şoňa bakana bolmalylar. Kim keselledimi? Barıp geçer alaýmaly. Kim keselledimi? Öýünden çykmany oturup bersin. Karantindiňe şo kesellen adamlar üçin. Olam oturasy gelse otursun, oturmasy gelse gitsin, işlesin. Ya da öýünden çykman, şolar ýaly adamlara bolýa öýünden çykman oturup bersin. Ýöne adaty ilat, o sagdan ilat näme üçin öýünden çykman oturmaly? Näme üçin bir şäherden beýlek şähere gidip bilmeliler? Şoň üçin adamlar biz şu meselede ýurdun içindäki gatdawlaň häzirki gadagançylygyny ýatyrmak üçin sizi her welaýatda belli bir nokatlara ýüşmeňi hemem häkimetlerden şu ýollar açylmagyny talap etmeňi biz isleýär hem şoňa çagyrýar. Indi şol 15-nji ýanwarda şu şäherden siz nähil ýola goýup bilersiňiz, nirelerde şoňa siz ýüşüp bilersiňiz ýola goýup bilersiňiz. Bu demonstrasiýa däl. Bu häkimeti agdarmak üçin çagyrşam däl. Bu prezidentiň häkimetden gitmek üçin hem çagyrş däl. Bu diňe ýüşmeli. Adamlaryň ýüşmegine de konstitusiýa tarapyndan ýol berilýär, Türkmenistanyň öz kanunlary ýol berýär. Siz belli bir ýere baryp häkimetlere öz arzyňyzy ýetirmäge hakyňyz bar. Siz şo ýere baryp näme üçin barýaňyz? Öz arzyňyzy ýetirmek üçin barýaňyz. Miting geçireňiz, demonstrasiýa geçireňiz. Siz arzyňyzy häkimetlere ýetirmek üçin barýaňyz. Şoň üçin biz belli ýerleri belli edip şo taýgam öz arzyňyzy aýtmaga barmaňyza da biz çagyrş edýär. Indi Ahal welaýatyna 17-nji ýanwarda siziň barmaly ýeriňiz diýip bizden aktivistler şeýlere ideýany teklip etdiler. Şoňa da siziň gatnaşmaňyzy haýyş edýär. 1 saat 17-nji ýanwarda şenbe güni Ahal welaýatynyň ýaşaýjylary Mariolnaky Gevers postuna barmaly. Hemem kime amatly bolsa Ahal welaýatynda ýa-da Aşgabatdan çykylýan ýerinde Daşowut ýolunaky ruhy belentlik postuna barmaly. Ýol gödükçilik postu var şodaýda. Bira Gewers'te var, Mariolnyň uruny post var, esasy post bira şoňa barmaly. Kime başga bir ýerlerine amatly bolsa Daşowut ýolunyň urunaky ruhy belentlik postuna bar. Şo taýyk barmam ýollaryň açylmagyny talap edin. Bu siziň arzyňyzy häkimetlere ýetirmek üçin şähere, bu protestem däl, demonstrasiýada däl, häkimetin agdarylmagy üçin çagyrşam däl, Berdi Muhammedowyň wezipesinden gitmek üçin hem çagyrş däl. Bu siziň ýollaryň açylmagy üçin kanuny hukumatdan peýdalanyp öz arzyňyzy ýetirmek üçin geçirilýän şäher. Häkimetlere arzyňyzy ýetirmek üçin ýüşmeli. Indi ýollaryň aýdaly koronavirus sebäpli, epidemiýa sebäpli yapykdygyny aýdylan ýagdaýynda size häkimetler tarapyndan ýa-da aýdaly polisiýa ofisierler tarapyndan aýdylan ýagdaýynda siz näme etmeli? Şonu ýazmaça beriň diýip talap etmeli. Ýollar pandemiýa tarapyndan sebäpli yapykmy? Bolýa, onda şonu ýazmaça ber. Türkmenistanda koronavirus bilen baglanyşykly epidemiýa bar, Türkmenistanda koronavirus keseli bar, virusy bar. Şolam Türkmenistanyň ilatynyň arasynda ýaýran, şoku uptalýa, şoň üçin ýollar ýapyk diýip
şol size yazmaça bersin. Polisiýan ofiserimi ya yerli häkimmi şonu yazmaçalım. Şolar ýaly yazmaçany berip bilseler şolar. Türkmenistanyň prezidentiniň edýän beýanatyna garşy geldikleri bolýar. Näme üçin Türkmenistanyň prezidenti her bir edýän çykyşynda inkar edip gelýär. Türkmenistanda koronavirus ýok diýär. Ime koronavirus ýok bolsa epidemiýa ýok. Epidemiýa ýok bolsa hiç il şäklendirme girdirmäge Türkmenistanyň hökümetiniň hem döwlet lideriniň hem haky ýok. Haky ýok. Epidemiýa ýokmy? Diýmek hiç il karantin çäretem bolmalylar, ýollarym ýapylmaly. Şo Türkmenistanyň ýollarynyň şo epidemiýa sebäpli ýapylanlygyny görkezýän dokumentlar bolsa, ferman bolsa şonu görkezsinler. Şo postaky duran polisiýa işgärler, ofiserler ýa-da yerli häkimler şonu görkezsinler diýdi. Şonu görkezip bilmeýärler. Türkmenistanda epidemiýa bar ýa koronavirus var, şoň üçin ýollar ýapyldy diýip ferman ýok. Ferman ýok bolsa, ýollar ýapylmagan bir kanun. Hiç bir ofiseriň, hiç bir polisiýa işgäriniň şo ýollary bekläp oturmaga haky ýok. Sizi saklamaga da haky ýok. Sizden dokument ýa-da ispravka talap etmäge de haky ýok. Siz Aşgabatdan Daşowda ýa Aşgabatdan Balkanawada ýa Aşgabatdan Marag etmäge size gadagan diýmäge haky ýok. Anşo aradaky ferman diýip talap edin. Indi Marw vilayatynyň ýaşaýjylar üçin üçmeli yer 15-nji ýanwarda ýer saat 10-da Marw vilayatynyň vilayet häkimliginiň binasynyň arka tarapynda bir meýdança bar. Vilayet häkimliginiň arka tarapynda kabulhanasy bar. Şo kabulhanaň hem şo derbedesiniň öň ýanynda bir meýdança bar. Şo taýkynyň. Şo taýyk barynda vilayet häkimliginden ýollar açylmagyny talap edin. Siziň hem talabyny ýankyýaly bolmaly. Ýollar ýapylmagy barada ferman barmy diýip tutun. Ferman ýok bolsa, ýollar ýapylmagy bir kanun, antikonstitusiýon. Şoňa da siziň hakyňyz ýok, ýollary haýdan haý açyň diýip talap edin. Hiç il ferman ýok, epidemiýa da ýok, diýmek ýollar açyk bolmaly. Ýollar ýapylmagy jenayet. Ýollary ýapmak bilen siz jenayet edýäňiz. Diýip tutmaly. Lebap vilayatynyň ýaşaýjylar üçin üçmeli yer 15-nji ýanwarda şenbe güni ýer saat 10-da käde dünýä baglarynyň esasy giýergeletgeniň öňüne üçmeli. Türkmenabat şäheriniň eteginde käde dünýä baglary diýip baglary bar. Siz şo dünýä baglarynyň esasy giýergeletgeniň öňüne ilki ýygnanyň saat 10-da soňam üçeňizden soň şo baglaryň ýanynda ýol gödäwçilik posty bardyr. Şoňa bardy. Şo şäherden çykylýan ýerine esasy ýol gödäwçilik posty bar. Şoňa baryp ýollar açylmagyny talap edin. O talabyňyzdan hem ýol gödäwçilik pullugyna gönüpdirilen bolmaly, hem vilayatyň häkimligine. Daşow vilayatynyň ýaşaýjylary 15-nji ýanwarda ýer saat 10-da Aşgabat ýolunaky Malyap we ruhy belentlik postlaryna barmaly we ýollar açylmagyny talap etdi. Ýene bir gaýtylýan Daşow vilayatynyň ýaşaýjylary 15-nji ýanwarda ýer saat 10-da Aşgabat ýolunaky Malyap diýilýän hem ruhy belentlik diýilýän gödäwçilik postlary we şoňa baryn. Kime amatly bolsa haýsy ýaşaýja haýsy post amatly bolsa barmakly şoňa barynda ýollar açylmagyny talap edin. Balkan vilayatynyň ýaşaýjylary 15-nji ýanwarda ýer saat 10-da Balkanawat şäher häkimliginiň binasynyň öňündäki meýdança ýygnany. Gaýrat edin. Şo taýyk barabam ýollar açylmagyny talap edin. Başga hiç zat talap etmeň. Türkmenistanyň öz içinde ýollar açylmagyny talap edin. Adamlar şundan başlaňyň diýdi. Gul bolup oturmaň. Indi daşary ýurtdan Türkmenistanyň içine gatnawlaryň açylmagy üçin hem biz şäherleň belli bir şäherden geçirilmegini öňe sürýär. Esasanam Türkmenistanyň raýatlaryň esasy jemlenen ýeri bolan Türkiýede ýaşaýan Türkmenistanyň raýatlar 15-nji ýanwarda şenbe güni İstanbul şäherine gelseler, gelip bilseler gatyg bolar. Şol gün 15-nji ýanwarda günni saat 12-de
İstanbul şäherindäki, İstanbul şäheriniň etegindäki täze aeroportyň esaty girilgesiniň öňüne barmaly. Oň üçin aktivistlere ýem ruhsat aldylar. O taýk ýörüýçi adwokatam barjak ýagdaýa gödäwçilik etmek üçin näme üçin adwokat gerek täbäbi şo taýda Aýdaly Türkmenistanyň konsullugynyň ýa ilçihanasynyň provokatorlary şu taýk baryp bir provokasiýa gurnajak bolsa, şoňa aktivistleriň ýörüýçi adwokaty gödäwçilik eder, şonam hasap alar. Şolar nädip şo taýda provokasiýa etjek bolsa, şoňa ýol bermeň. Şo taýk barjak adamlar sizem hiç ýyly provokasiýa gitmeň, sizden biri dagwalaşyp bolsa dagwalaşmaň, feýuşjak bolsa feýuşmaň. Asla hiç ýyly uruş döwüş etmeller. Siz ýöne barýaňyzda ýollaryň açylmagyny talap edýäňiz. Diňe ýollaryň açylmagyny talap edýäňiz. Başga hiç ýyl çağırış edýäňiz ýok. Biz Türkiýeden Türkmenistana gitjek. Ýollar açylsyn. Uçurlaryň sanyny köpeldiň. Uçurlara bilet satyn. Haýdan haý. Her gün goý onlarça uçur olsun Türkmenistana. Täbäbi müňlerçe, 10 müňlerçe adam gitjek bolýar. Gidip bilen o. Dokumentsiz ýaşap berler. Kim çağatyny görjek, kim enatatyny görjek. Kim okumaga çykjak, kim işlemäge çykjak. Ýollar açylmaly. Şoň üçin Türkiýede ýaşaýan Türkmenistanly raýatlar gaýrat ediňde şu öňdäki şenbe güni 15-nji ýanwarda İstanbula geljek bolýar. Eger siz İstanbulda ýaşaýan bolsaňyz, gaýrat ediňde saat 10-ka İstanbul şäheriniň etegindäki şu täze aeroportyň esaty girilgesiniň öňüne baryňda üýşüň. Eger size kontakt nomer gerek bolsa, şu wideoň aşagynda 3 tane kontakt nomer taparsyňyz, şo nomerler ýerleşdirer. Sizin işiňiz, sizin ýanky baraňyzda nirigi üçmelliňiz, eger birden ýoluňyzy ýitirseňiz ýa baraňyzdan soň bir üçüp duran türkmenler, Türkmenistan raýatlary görmeseňiz, tapyp bilmeseňiz, şol şu wideoň aşagynda goýulan 3 tane nomeriň islegenini jaň edip bilersiňiz. Size onuň şo nomeriň üstü bilen aýdarlar. Nirik barmaly, nirde durlar, näme etmeli? Şolar ýaly. Şoň üçin adamlar gaýrat ediňde, Türkmenistanyň içindäki raýatlar, dürli welaýatdaky raýatlar, oturmagyny. Dünýede hiç bular ýaly ýurt ýok. Türkmenistanyň içinde koronavirus ýok diýilýär, emma hemme gatnalar ýap. Koronavirusyň iň giň ýaýran ýurtlarynyň içinde bular ýaly gadawançylyk ýok. Koronavirus ýok bolsa, sizi näme üçin beýdip saklap oturlar? Sebäbi sizi gula gördüler. Şo ýokardaky oturan şo haram kılan sizden gul hökmüne garaýa, sizem kaýyl bolup oturýarsyňyz. O beýtmäňe, dünýede şolar ýaly ýurt ýok. Iň bolmanda gatda bolmaly ýurduň içine, söwgüdegarlar üçin, işlejek adamlar üçin, ol ýaragsız adamlar üçin erkek gidip gelmäge şert bolmaly. Adamlar beýdip oturmaňa. Ertek gün siz onu kanslaýara salýaşylar. Şoň üçin şu ýagdaýyň hem ýaramazlaşyp gidip oturmagyny halkyň gönden öz günäti bar. Gönden adamlar sizin günäňiz bar. Sebäbi edilene kaýyl bolup oturýar. Şoň üçin bir adajyk näýle bolsa, özüňiziň adamçylyk mertebeňizi goramak üçin şular ýaly ýöne köýje zatlary bir etjek bolun. Siz ýene gaýtalaýan demonstrasiýa çykandyk. Häkimiýetiň agdarylmagyny talap edýändik. Döwlet lideriniň wezipesinden gitmegiň talap edýändik. Siz diňe ýollar açylmagyny talap edýäňiz. Ýollar ýapyk bolmagyna hiç ýyl kanuny esasy ýok. Ýurtda epidemiýa ýok. Hiç bir kanunum şoňa ýol berenok, ýollar ýapylyk bolmagy. Sizin kanun hukugyňyzy eliňizden alyp oturýar. Indi şuň kana şu Gazagstandaky wakalary bilen bagly çykyşymy şeýdip jemlemegiň esasy sebäbi näme? Gazagstanda ayağa galan halkyň elinden hukugyny alyp gaçdylar, olary terroristler diýip elan etjek boldy. Ýöne esasy çykışa başta çıkan adamlar kanun hukuklaryny talep edip çykdylar. Ýöne olar häkimiýet tarapyndan provokasiýa tedewar bolup şular ýaly ýagdaý emele geldi. Ýöne siz provokasiýa ýol bermeliler. Siz diňe ýöne köýje talap bilen barýaňyz, siz häkimiýetiň agdarylmagydan isleýäňiz, kimde kim şo taýyp baryp haýsy durur kesek adamlar bir zatlar provokasiýa döretjek bolsa, saklan, hiç ýyl konflikte girmeň. Demem düşündüriň, ýollaryň açylmagy
siz üçin peýda diýip şolara da düşündirin. Kim dawa etjek bolsa. Şu ýolun açylmagyndan siz näme ýan görýäňiz diýip şonu soraň. Ýöne koýjat şu adamlar. Bolýan adamlar umuman şuňky çykyşym, şuňky etjek çağırışym şunlardan barat. Bu mesele barada gurrun bizi dowam etdirer. Kazakstandaky wakalar bilen baglanşykly synymyz bugünkü gepleşik bilen jemlenmez. Sebäbi bu wakalary öwrenmegimizi biz ýokma dowam etdirer. Onun alınmaly sapaklar gaty köp. Şunlukça ünferip dinleýän üçin köp sag bolun.